Keçe türkmen durmuşuna esasy orun tutýan öý goşlarynyň iň esaslarynyň biridir. Keçeler düşek hökmünde hem odanlar, hem adam bedeniniň saglygy üçin örän peýdalydyr. Keçe ýüňden edilip, kışny sowukdan, tomusyny da yssydan gorap bilýän täsin önümdir. Keçe üçin goýunlaryň güýz gyrkymyndan alýan ýüňler has amatylydyr. Güýz ýüňünden keçe edilende basylanda oňat giyirýär. Ýaz ýüňi ýumşak hemde ýagyjymak bolup, ol boýalan wagtynda dürli renkleri de örän oňat alýar. Şonuň üçin keçäniň gülleri goýunyň ýaz ýüňünden edilýär. Keçe çopanlar üçin aýratyn ähmiýeti eýe bolup durýar. Sebäbi ol türli ziýanly haýwanlardan gorap saklaýar. Çopanlaryň sowukdan, ıgaldan gorunmak üçin ulanýan ýapynja görnüşli eşigi, oýluk hem keçeden edilýär.